Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarapy ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşýänler. Şugun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň sanly ulgamy arkaly 6-njy çağrylşynyň 16-njy maslahaty geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan ugruna hem döwletimiziň kanunçylyk hukuk bünýadyny döwri baplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnamalykda işlenip taýýarlanan birnäçe kanunlara hem kadalaşdyrjy hukuk namalaryna garaldy. Hem kabul edildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň sanly ulgamy arkaly geçirilýän 6-njy çağrylşynyň 16-njy maslahatyna birnäçe ministrlikler we fuduklaryny dolanyş idaralarynyň şeýle köpçüliklerini habar berýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Gün törtini laýykly durmuş hyzmatlar hakynda ýokunçdal keselen öňalmak we ulara garşy görüşmek hakynda awawlamak we aw baýlyklaryny gorumak hakynda kanunlaryň şeýle hereket edýän kanunçylygy kemilleşdirmäge degişli kanunlaryň tasamalary parlamentarlaryň garamana hudurlandy. Deputatlar aýry-aýry adamlara durmuş hyzmatlaryny ýerine ýetirmek, hukuk, guramaçylyk we ykdysady esaslaryny kesitleýän durmuş hyzmatlar hakynda kanunyň tasamatyny aralyp maslahatlaşanlaryny hormatly prezident bilen alyp barýan durmuş uğurly siýasatyny amala aşyrmak boýunça ýurdumyzda urlaýan deňfil taýyty uly şäherlere üns çekdiler. Şol siýasatyň baş maksady mehriban halkymyzyň awadan durmuşyny üpçün etmekden ibaratdyr. Täze kanunyň tasamatyna durmuş hyzmaty derejesine kesitme berilýär. Hemem oňa mazmuny açylyp görkezilýär. Oly aýry-aýry adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowranyrmak, öz şahsy isleýlerini öz başda üpçün etmek mümkinçiligini giňeltmek maksady bilen görülýän toplumlaryň şäherleri hemem hereketleri gözüňde tutýar. Ýokunçdal keselen öňalmak we ulara garşy görüşmek hakynda kanunyň tasamaty aralyp maslahatlaşanynda gyzyklanma berilen pikirleşmeler boldy. Çykyş edilen beýleşýär häzir hormatly prezident bu tarapyndan ýurdumyzyň saglyk we ulgamyny kemilleşdirmek, ilaty sagdyn durmuş ýerlerini işen çekmek boýunça başlanan giň girme maksatnamalary üstünlikli durmuş geçirilýär. Türkmenistan ýokunçdal keselen öňalmak barada meseleleri çözmekde aýratyny jogapkärçilik görkezýär. Hemem burada üstünlikleri gazandy. Munyň şeýledine ýokunçdal keselen öňalmagy goşan ajaýyp goşandy üçin bütün ýetar goruş uramatynyň ýurdumyzda oşurany şahadatnama şaýatlygy diýen. Garalýan kanun tasamaty ýokunçdal keselen öňalmagy hemem ulara garşy görüşmeň hukuk, guramaçylyk, ykdysady we durmuş esaslaryny kesitleýär. Hemem halkymyzyň saglygyny gurukturlaryny giň garmy özgertmeleri amala aşyrmak üçin zerur oňun şertleri üpçün etmäge ýardam berer diýip deputatlar nykdylar. Soňra awawlamak we aw baýlyklaryny gorumak hakynda Türkmenistanyň kanuny tasamaty Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlarynyň aralyp maslahatlaşmaly hudurlandy. Oly awawlamak hemde gorumak, aw ferişlerini dikeltmek, şeýle-de durnukly peýdalanmak bagtdaky işlen hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny kesitleýär. Bulugum diýdi çykan gatnaşyklar düzgünleşdirýär. Mundan başga onu awçylyk ferişleri, haýwan dünýäsiniň obýektleri, döwlet awawlaş gatnasy, awawlamagyň obýektleri diýen düşünjeleň we beýleki düşünjeleň ähmiýeti açylyp görkezilýär. Kanun tasamatyna aralyp maslahatlaşma dowamında bir resminame ýurdumyň alyp barýan ekologiýa siýasatyna laýykly garalýanlygy, hemem aw baýlyklaryny öňçükli peýdalanmagy, awçylygy, aňly düşünjeli çemleşmäge gönükdirleni bellendi. Şeýle-de deputatlar Türkmenistanyň Raýat iş ýürüdüş kodeksini üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda, Türkmenistanyň administrativ hukuk bodurmary hakynda kodeksini üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda, Kadiýet hakynda Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda, Türkmenistanyň Huwa kodeksini üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda, ýerine ýetiriş önümçiligi we kadiýet ýerine ýetirilýäriniň hukuk ýagdaýy hakynda, Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girizmek hakynda, salgytlar hakynda Türkmenistanyň bütew kanuny üýtgetmeler girizmek hakynda, ýaşaýyş şaýlarynyň we gowdalmaýan emlege degişli başga obýektleriň paýly gurulşy hakynda Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler we goşmaçylar girizmek hakynda, maglumat we onu gorumak hakynda Türkmenistanyň kanuny üýtgetme we goşmaçylar girizmek hakynda kanunlaryň tasamalaryna garadylar. Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň nowatdaky maksadyna girilen kanunçylyk namalarynyň tasamalary baragdan makullandy. Hemem kabul edildi. Masadyň ahyryna deputatlary ýokarda alynan hukuk resminamalarynyň garaşygy beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk urgamynyň üstüne ýetirip, giň garmly durmuş ykdysady hemem demokratik özgertmeleri amala aşyrmak üçin zerur oňun şertleri üpçün etjekdigini anam berdiler. Şol özgertmeleri garaşygy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň durmuşynyň ähli urgamlaryny aýdygdarly üstürmäge gönükdirlendir.
Hormatly prezident bilen ýol başlaryna ýolundan ow hojalyk pudogyna maraşarlayan özgörtmeli durmuşa geçirmekde tutan ýerlerde ähmet çeken Mary welaýatynyň ow hojalyk işgärleri şu günleri gyş meýdan işlerine giýinden ýaýwanlanmak bilen barhatarda jogapkärli möhüm bolany geljek ýylyň ýa-da kişine tehnikalary hem ow hojalyk gurallaryny bir kemsede taýýarlamak işlerine guramaçylykly alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiň ow hojalyk podogynyň tehnika binýadyny kemilleşdirmek barada edýän ýa-da aladalary ýurtymyzyň zähmetseýär babadaýhanlarynyň toprakdan bol hasyl almak ugruna çekýän asyly zähmetleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Berkarar dowlatymyzyň bagtyýarlyk döwründe ow hojalyk işlerine giňden ulanylýan ow hojalyk tehnikalary we gurallary toprakdan bagt tapýan babadaýhanyň ygtybarly daýanjyny urulýar. Daýhançylyk işlerini toprakdan bol hasyl öndürmekde oňa netijeler kazanmak esasen kuwatly tehnikalan hemde ow hojalyk gurallarynyň kömegi arkaly geçirilýän işleň hiline bagly bolup durýar. Munyň şeýledegine oňa düşünýän Mary welaýatynyň ow hojalyk işgärleri ýa-da ekişine ulanyljak traktorlar hemde ow hojalyk gurallaryny awat we aýywly saklamaklyga aýratyn uly ähmiýet berýärler. Möhümleýin ow hojalyk işleriniň giňerimde ýaýwanlanýan häzirki günlerini welaýatyň ähli taraplaryna geljek ýylyň ýa-da ekişine iş ediljek ow hojalyk gurallaryny dolu derejede taýýarlamak işleri gyzgalaňly anyp berilýär. Ekin meýdanlaryna geçirilýän agrotehnika çäreliň ýokary hili bolmany uly ähmiýeti bolan enjamlar, täze tehnologiýaly ekijileri, bejerge işlerini geçirýän ow hojalyk gurallaryny sazlamak we hatara goýmak işleri guramaçylykly dowam edýär. Bu işleň aýdyň misalyny welaýatyň ow hojalyk önümçilik birleşiginiň we onuň ýerlerdäki kärhanalarynyň hünärmenleriniň alyp barýan işlerini aýdym görmek bolýar. Önümçilik birleşiginiň hünärmenleri ekin meýdanlaryna iş ediljek ow hojalyk gurallaryny birlaý gözden geçirmek bilen şu günleri olary taýýarlyk ýagdaýynda hatara goýýarlar. Geljek ýylyň ýa-da kişini welaýat boýunça tehnikalary, täze tehnologiýaly gowaça tohumyny taýkyk ekijiliň, bejerge işlerine ulanylýan beýleki ow hojalyk gurallarynyň uly tapgyrlaryny öndürjülükli işletmeklik meýilleşdirilýär. Ow hojalyk tehnikalary we gurallary ätiýaşyk şaýlarynyň ýeterlik mukdary bilen hem öpçün edilýär. Bu işler oýlanşykly düzülen meýilnama esasyna anyp berilýär. Hormatly prezidentimiň ýurtymyzyň ow hojalyk podogynyň tehnika binýadyny berkitmek maksady bilen daşary dowlatlardan satyn alyp berýän bu kuwatly traktorlar we ow hojalyk gurallary ow hojalyk podogyny ýokary netijelen kazanylmagyna uly eterik berip daýhan göňüllerini galkynyrýar. Mary welaýatynyň ow hojalyk işgärleri ow hojalyk podogyny ösdürmekde, toprakdan bol hasyl almakda zähmetseýär babadaýhanlara döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin mehriban arkadamyza alkyş beýan edýärler. Eksport uğurlu haritlaryň önürüşiniň barha artmagy ýurdumyzyň ykdysadynyň köp uğurlu häsiýeti ösdürilýänini tasdiklaýar. Ýyly derýä harit nişanly önürlýän milli önümimiz bolany suw ýaradyjary eslegli harita uğurlu. Olaň uğurdylýan ýurtlaryň arasynda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriniň bolmagy aýratyn bellälikdir. Hyzmatdaşlygyň dürli uğur boýunça ösdürilmegi ýokary netijeler üçin edýär. Şu ýürülgäni baş maksat edýän paýtatymyzdaky Derýa plastik hojalyk jemgyýetiniň täze önümçiliginiň biri bolan suw ýyladyjylarynyň önürüşi ýokary depine eýe bolýar. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna suw ýyladyjylarynyň jemi 2298 sanyny eksport edildi. Türkmen önümleriniň uğurlanan ýurtlarynyň hataryny Özbegistany, Gazagystany, Täjikistany, Kyrgyzstany görkezmek bolar. İçerki bazary üçetmeklige de uly ünsürlýär. Türkmen önümlerine daşary ýurtda sarp edilen esleleriniň barha artmagy ýöne ýerden näler. Çünki biziň ýurdumyzda önürlen örümler hiliniň ýokarlygy, ekologiýa taýdan arasylygy, bahasynyň ardanlygy bilen tapawutyny önüm önüjülüm bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryny alyp barýan işler Türkmenistanyň ödürli uğurdaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depine eýe bolýanyny görkezýär. Kärhananyň dünýä bazarlaryna önamly orny eýlemegi milli ykdysadymyzyň köp uğurly esaslarda ösdürilýänini tasdiklaýar. Ykdysadyň köp taraply ösdürmegi hormat prezidentimiň ýokary netijeler gazanmagy ugruna kesitlerini esasy wezipeleriň biridir. Bu wezipeleň öňünçirilmegine Aşgabatyarnaky Derýa plastik hojalyk jemgyýeti uly goşunt goşýar. Toplumlaryny işler alyp barýan bu kärhananyň ýyly Derýa harit nişanly önürýän suw ýyladyjlary ýurdumyzda ilkinji önümçilikdir. Täze önümiň ýylda 400 000 taýýarlanýar Germaniýadan gyzyrjy guralyň Russiýadan demir böleklerine getirilip, dünýäniň öňde barjy enjamlaryny milli hünärmenligiň dolanylmagyna taýýarlanýan suw ýyladyjlary ähli taraplara dol laýyk gelýär.
Boylaryň ýagny suw ýylyjylaryň önümçiligi bir näçe bölümden ibarat bolup, olary ören serhesaply işi talap edýär. Bu önümi önürjüligiň işi öz bolşly sunugyda meňdeşdir. Çünki her bir suw ýylyjynyň ahyrky netijede ýokary hili bolmagy ören iňçe zähmete baglanlar. Dünýäniň öňde barjy enjamlaryny ustatlyk bilen erkedýän işgärleri daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň urunçýan önümleri öndürmekde ýokary netijeler gazanýarlar. Hojalyk jemgyýetinde önümçiligiň häzirki zaman şertlerini alınıp barylmagy telekeçilik ulgamyny öz bolşly milli ýürelgäniň kemale erýanyny anamly tasdiklaýar. Derýä plastik hojalyk jemgyýetiniň önürýän sanfayans ýagny öý hojalyk önümleriniň goňşy döwletlere eksport edilmegi döwrebap işiň netijesi. Geçen 10 aýyň dowamynda keramika santehnika önümleriniň 3169 tonasy daşary ýurtlara urdurly. Munyň öňde asarlan dowamynda döwletleri hem halklary birleşdirip, olaryň arasynda dostluk gatnaşyklarynyň şeýle özara düşünşmegiň putrandyrmagyna ýardym eden türkmen topragynyň üstüne geçen beýik ýüpek ýolunyň häzirki zaman şertlerini dikeldilýändiginiň aýdyň subutnamasy. Hormatly prezident Hudan Taýsal taýlanyň netijesinde ýurdumyzda münäşirleýän giňmeçörlü özörtmeniň çägine telekeçilik ulgamyny bazar ykdysady şertlerine bäsişi ukyply önümçiligi ýol goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Şeýür telekeçiligiň çekýän asyrly zähmetleri bilen önümçiligi täze öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur urany ýokary hili hojalyk haritlaryny öndürmek işleri talabala aýgalyp barylýar. Mary vilayatynyň Gökil Badry tarapynyň çägine ýerleşýän ak bulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öňürýän Türkmeniň Rysgaly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň giňilmegi netijesinde halkyň sarp edýän haritlarynyň her aýda uly tapyrlary öňürilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Gökil Badry tarapynyň çägindäki ak bulut harit nişanly hojalyk haritlaryny öňürýän Türkmeniň Rysgaly adly hususy kärhananyň önümçilik bölümleri häzirki wagtda kuwatly tehnologiýalar toplamy bilen öpçün edilipdir. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu enjamlar awtomatik usulla dolandyrylyp, olaň telekeçi hünärmenler tarapyndan sazlaşykly işledilmegi netijesinde dünýä ölümlerine laýyk gelýän ölümler bolan çağa arlyklarynyň çygly süpürgüçlüğün hem egin eşik ýuwjy we temizleji tirişdilen uly tapgyrlary öňürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasy matadan taýarlanýan çağa bedeni temizleji, derini ýumşadyjy we çyglandyrjy, egin eşikleri arasalyjy hemem ulary ýakymly ýys berji bu hojalyk haritlary özüniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Haritlyk derejesi ýokary bolan hemem türli görnüşli döwrap gaplary gaplanan bu haritler eliterli bahadan ilatymyza ýetirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu hususy kärhanada senagat we günnülik sarp edilýän önümleň bir näçe görnüşleri öňürilýär. Bu ýerde ak bulut harit nişanly diş arasalyjy tirişdilen bir näçe görnüşleriniň öňürilmegi kärhananyň işçileriniň halkymyzyň hojalyk önümlerine bolan ösen esleglerini izderli öwrenip durýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Kärhanada ýerli çegmallary peýdalanmak arkaly durly görüşli pekleri öňürmek işleriniň ýoly goýulanyny aýratyn bellemek gerek. Kärhanada köp maksatly önümçiligiň giňeldilmegi netijesinde ösümlik ýağlaryny durly hoşboý ýetli goşunlar goşmak arkaly durly agramnaky hojalyk sabunlarynyň 3 el ýüz ýuwjy sabunlaryň 11 bakteriýalardan goraýjy gaty we suwuk sabunlaryň 4 gowru we adaty saçlar üçin şampunlaryň 4 görnüşi öňürilýär. Kuwatly enjamlaryň sazlaşykly işledilmegi netijesinde öňürilýän hojalyk we senagat önümleri haritlyk derejesi ýokary bolan göze gaplary gaplanylýar. Bu önümleri gaplamakda zerur bolan polietilen gaplarym kärhananyň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanylýar. Türkmeniň Rysgaly hususy kärhanasynyň işçileriniň öňürýän bagtyarlyk döwrümde mahsus bu önümleri ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orny ýelýär. Kärhanada bakteriýalardan goraýjy asman atly çygly süpürgüçlüğün 8 görnüşini öňdürmek işlerem ýoly goýuldy. Kärhanada otoglara ýakymly ýit berji hemem aýna arasalyjy tirişdilerim öňdürilip başlandy. Bu täze önümler tokuy temizligi, deňiz howasy hemem beýleki hoşboý ýetli tebigat ösümliklerin atlary ýaly döwrewap atlary bilen atlanyrylýar. Kärhanada öz taýýarlaýan ýokary hili we ekologiýa taýdan arasy önümleri bilen içerki bazarlarymyzy öpçün etmek bilen bir hatarda daşary ýurt bazarlaryna da eksport edýär. Bu hususy kärhananyň işçileri telekeçilik ösdürmek barada edýän bimeşwer aladalar üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler.
Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watan ýylyna geçirilýän basagatlar wagtny tehat şäherler dörejlik dowuşlukları ýokary ruhanatlary esenýär. Geçirilen dawraly basagatlarda berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe garaşsa da baky tarap Türkmenistan döwletiminde durmuşa geçirilýän düýpli özgertmeler hemem arkada prezident bolan paratatly ýolbaşçylygyna ýurdumyň gadanýan ykdysady, syýasy we medeni ösüşleri Gahrymanlar Hadamyň insan perwer içeri we daşary taýlimatlar barada bu ýysançly gurrunlar ederler. Türkmenistanyň ýokary gaýdytynyň uramyny garaşsa da baky tarap Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşyň ösüş ýoluna atly alman maglumat geçirildi. Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde bilim ministrliginiň guramagynda Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komissiyanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň we mejlisiniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň Döwlet migrasiýa ulugynyň ýokary gaýdytynyň içeri işler ministrliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma Milli Jemgyýetiniň wekilleriň gatnaşmagyna geçirileni wagtny tehat şähereti işin häsiýeti besendi. Aşgabat şäher häkimliginiň Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçlar partiýasynyň Aşgabat şäher komissiyanyň hemem Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň birlikde guramaklaryny Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplarynyň şanly 26 ýylygy halkara beýtaraplyk münasibetli hemýeşilik beýtaraplyk Türkmen döwletiniň asudy ösüşiniň sarsmaz binýada adilen aýdymy sada dawra geçirildi. Berqararlyk tarap häkimligini etirap halk maslahatynyň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň ýokary gaýdytynyň Käýdaşlar arkaşyklarynyň milli merkeziniň Zenadar birleşiginiň merkezine ýaşanyň şeýle ýaşar urumynyň Aşgabat şäher geňeşiniň birlikde guramagyny başgalamatly wagtny tehat şähereti geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezine ýaşanan hemem Aşgabat şäher komissiyanyň içeri işler ministrliginiň şeýle ýaşar urumynyň guramagyny sagdyn durmuş, sagdyn netlatly wagtny tehat şähereti geçirildi. Türkmen Aratnaşyk agentligine geçirilen maslahat ulgamyň üstürilmegi bilen bagly boldy. Milli Kanunçylyk Oby hujurlygynyň berk binýada atly duşluk maslahaty Türkmen Oby hujurlyk uniwersitetine geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutynyň jemgyýetçilik guramalary bilen birlikde geçirilen wagtny tehat şähereti ören täsirli boldy. Mawlud Muradow Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň we mejlisiniň bilim ministrliginiň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň Mawlud Muradow ýaşar urumynyň wekilleriň gatnaşmagyna geçirilen maslahat ata baryny ogly ýaş, ağa baryny ini ýaş diýip atlandyryldy. Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde Türkmenistan ýurdumyň beýtaraplarynyň şanly 26 ýyl münasibetli Döwlet Mehmet adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň guramagyny Lukmançylyk ýokary okuw mekdebinde daşary ýurtlaryny hüner taýdan okutmagyň innowasion usullary atly mugallimden we talipleň okuw usuliýet maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna geçirilen edebi duşuk ruhy gymmatlygymyzy eleme ýaýran hemem bu bagtyar döwrüme gurban ýyl atlandyryldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşi baş prokuraturasy Adalet ministrligi Zenadar birleşiginiň merkezine ýaşaýan Käýdaşlar arkaşyklarynyň milli merkezi tarapyndan geçirilen maslahat çağ hukugynyň jemgyýetdäki orny diýip atlandyryldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Durmuş institutyna geçirilen wagtny tehatda sagdyn durmuş ýürügleri bardaky gurrunlara uly orun berildi. Ýaşylyk haýwanyny halkara neft we gaz üniversitetine geçirilen şäher döwrümden derwäýt meseleleri bilen bagly boldy. Wagtny tehat bilen bagly şäher Türkmenistanyň Owatxanadaky Inženeriýet Tehnologiýalary Uniwersitetine geçirildi. Şeýle şäher Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna geçirildi. Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň guramagyna maslahat öýü ojogyň gelişigi maşgala mukaddesigi diýip atlandyryldy. Halkara beýtaraplyk münasibetli garaşy Türkmenistanyň beýtaraplygy parahatçylygyň we ananşmaň KPL ratly almamal maslahat Türkmenistanyň sport we ýaşar täsir ministrligi Türkmen Döwlet Bedenterbi we Sport instituty tarapyndan guruldy. Döwlet Mehmet adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 26 ýyl münasibetli dünýä dillerini öwrenmek halkara hyzmatdaşygy ösdürmek ýoly atly almamal maslahat geçirildi. Büdmeni tarap häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Büdmeni tarap komissiyanyň Büdmeni tarap gaýdytynyň hemem ýaşar urumynyň etirap geňeşiniň birlikde guramaklaryny maşgala awadançylygy we mukaddesigi atly wagtny tehat şähereti geçirildi. Agrar Partiýanyň Aşgabat şäher komissiyanyň hemem Mawlud Muradow ýaşar urumynyň Aşgabat şäher geňeşiniň birlikde guramagyny sagdyn durmuş, sagdyn netlatly wagtny tehat şähereti geçirildi. Bagtyarly tarap häkimliginiň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň Demokratik Partiýanyň Bagtyarly tarap komissiyanyň şeýle Bagtyarly tarap gaýdytynyň prokuraturasynyň hemem ýaşar urumynyň Bagtyarly tarap geňeşiniň birlikde guramaklaryny ata baryny ogly ýaş, ağa baryny ini ýaş atly wagtny tehat şähereti geçirildi. Paýtagtymyzdaky Neşriýat Şapxany orta hünär okuw mekdebinde hemýeşilik beýtaraplamydan 26 ýyllygy halkara beýtaraplyk münasibetli hemýeşilik beýtaraplyk bagtly ýeljege şuglatly söhbet geçirildi.
Halkara insan perwar ilimleri we Üsküdar Üniversitesi'ne Türkmenistanyň baky bir taraplaryň 26 ýyl münasibetli bir taraplyk parahaçylygyny nişanatly aýdym sady dörejilikde uşa geçirildi. Türkmenistanyň baş prokuraturynyň guramagyny hormat prezidentiň taşyryklygyna laýyk prokuratura edaralaryna gulugy diýen her bir işgäri ýokary düşünjeli, berent adamkärçilikli hünerini ustat edip ýetişdirmek, ýaş prokuratura işgärlerini watanpärçilik ruhuny terbilemek maksady bilen wagyn etigat şäherete geçirildi. Halkara Atnaşyklary Institutyna Hemeşelik bir taraplamdan 26 ýyl münasibetli Maýa Kulibadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň hemme bu ýokary okuw mekdebiniň jemgyýetçilik guramagyny guramagyny aýdym sada dabara geçirildi. Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň guramagyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny hormat prezidentiň ýurdunda ruhy taýdan ösen, beden taýdan sagdyn, giň göz ýetimli nesilleri terbiýelep ýetişdirmekde, öňde barjy dünýä tejribesi esasyna nesillerimiz üçin häzirki zaman bilimlerini el almakda, ilim hemme dörejilik bilen meşgul bolmakda döredip berýän giň mümkinçiliklerini, berýän öwt netigatlaryny taryp ýaşara düşündirmek boýunça wagty netigat şäherete geçirildi. Seyit Nadar Teýdada Nahy Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň guramagyna baky bir taraplamdan şanly 26 ýyllyk bayramçylyk münasibetli taleplerine açyk halkara fizika internet olimpiadasy geçirildi. Oňa ýurdumdaň ýokary okuw mekdepleriniň talepleri hemme daşary ýurtlaryň 25 ýyly ýokary okuw mekdepleriniň talepleri gatnaşdylar. Milli Howpsuzlyk Institutyna masabat bir taraplamdan 26 ýylyna başlandy. İçeri işler Ministrliginiň institutyny halkara bir taraply münasibetli geçirilen şäher işin häsebesini. Şany sene münasibetli şäher Gorunmak Ministrliginiň harby institutyna geçirildi. Serhedin institutyna geçirilen şäherde şanly senere başlandy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna geçirilen şäher şanly sene başlandy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutyny bir taraplamdan 26 ýyl münasibetli geçirilen şäher ýokary ruhuny telebesini. Türkmen Döwlet Mali Institutyna geçirilen şäher işin häsiýet mahsus boldy. Şeýle şäher Çeperçilik Akademiýasyna da geçirildi. Türkmen Owa Hojulyk Institutyny hormat prezidentiň başçylygyna garaşy Türkmenistanyň uquwly ösçüratly aýdym sady davralama maksady geçirildi. Maksatda çykyşlarda ýurdumdaň halk hojulygynyň ähli puduklaryna gadanýan ajaýyp üstünlikler, gahrman arkadamyň zihni ihlasynyň, öňden gözlükli döwlet siýasatynyň gowunurjy netijelerdigi aýratyn belenli. Şatlyk şowguny we senana bayramçylyk çäresinde ýokary okuw mekdebiniň medeniýet merkeziniň aýdymçylara çykyşyp, özleriniň hoş owazlary bilen dabarak taşyjlarda ýakymly täsirler uýurdylar. Olurda parahaçylygyň asuduryň we anaşman wasby şeýlede döwlet berkararlamadan, hemeşelik bir taraplamadan, erkinlemeden wasby berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň bedew watly ötüş özgörşleriniň wasby giň şeýin beýan edildi. Türkmenistanyň hemeşelik bir taraplamadan şanly 26 ýyl münasibetli suw diplomatiýasy bir tarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň eler tutulýany uratly almamar maslahat Murat Garyf adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Universitetine geçirildi. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna geçirilen maksady işin häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Owatxan adynaky Injiner Tehnologiýalar Universitetine innovasiýon tehnologiýalaryň alymy esasaratly dersiň şäherlerini meýdan tejribeleri guruldy. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen şäherde wagty figat barda gurulmaly giň ermerli. Halkara Atnaşyklary Institutynyň ýaşylyk hakaýy adynaky Halkara Neft we Gaz Universitetiniň ilkinji deranlar guramasyny geçirilen şäherde netijeli tarapdan häsiýetlendi. Amanki Kirif adynaky Mugallimçilik mekdebine geçirilen maslahatda sagdyn durmuş ýerlerini wagty netijata uly orun berildi. Türkmen Owa Hojulyk Universitetine geçirilen wagty netijata uşugy ören täsirli boldy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň siýasy ýeňişiniň hem kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň, Zenalar Birleşiginiň merkezi ýeňişiniň, şeýle Magtumrada Nahy ýaş urumynyň merkezi ýeňişiniň guramagyna sagdyn durmuş, bagtyarlygyň göz başatly maslahat geçirildi. Maýa Kulibadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň merkezleşdirilen kitaphanalary ulgamynyň Berdi Kerbabaýew adyny kitapxana şahamşatynyň birlikde guramagyny parahaçylykly ýaşaýyşyň beýik taglimatly aýdym sady söhbetleş geçirildi. Magtumrada Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen maslahat wagty netigat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyny onlaýn arkaly geçirilen şäher täsiri tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň hemme Zenalar Birleşiginiň merkezi ýeňişiniň birlikde guramagyny ady eleme döwrüne Türkmen keşdesatly seri guruldy. Berkararlyk tarap häkimliginiň berkararlyk tarap polisiýa bölüminiň ýaş urumynyň berkararlyk tarap geňeşiniň guramagyny Kemil Nesile Nurana geljek atly wagty netigat şäherete geçirildi. Amanki Kirif adynaky Mugallimçilik mekdebiniň hemme Aşgabat syýahatçylyk orta hünär okuw mekdebiniň birlikde guramagyna geçirilen maksady işin häsiýet mahsus boldy. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdiriniň guramagyna geçirilen şäher işin häsiýetini Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklary Institutyna geçirilen maslahat Türkmenistanyň halkara durmuşynyň orny bilen bagly boldy.
Türkmenistanyň döwlet medeniyet merkeziniň döwlet kitapxanasyna hemem vilayet kitapxanalaryny ýurdumyzyň kitapxana hünärmenleriniň garaşda da baky tarap ýurdumyzyň halkara awraýyny wagt etmekde. Kitapxanalaryň ornatly iş tejribe online maksatda geçirilen. Halkara bir taraply münasibetli Aşgabat şäheriniň orta mekdepleriniň okuwçy gyýlarynyň arasynda geçirilen şygyr we ýasaşy netijeli tarapdan häsiýetlendi. Halkara Atnaşyklary Institutyny bilimi içeri işleri Sağlyk we Derman Senaty ministrlikläriniň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň döwlet migrasiýa ulugynyň wekilläriniň gatnaşmagyna geçirilen şähere wagt netihat bilen bagly boldy. Dokme Senaty işgärleriniň Kerdeşler Arkadaşlygynyň geňeşiniň guramyna ruhabat dokme toplumyna geçirilen wagt netihat maslahaty arka dagyň ak ýollary asudulygyň kepilliği batlanyrly. Agyr atletika boýunça dopingga garşy görüşme urnaky okuw maslahaty netijeli tarapdan häsiýetlendi. Talip ýaşyň ykdysadyýat urbança bilimlerini kämilleşdirmek bir taraplyk siýasatynyň ykdysadyýetinde oňuň täsirlerini çuňury öwrenmek hem sanly ulgamyň mümkinçiliklerini peýdalanmak maksady bilen halkara bir taraplyk münasibetli Türkmen döwlet ykdysadyýaty we durmuş institutyny ýokary okuw mekdepleriniň tariflerini gatnaşmagyna geçirilen internet bäsişigi ören täsirli boldy. Döwlet Mehmet Azadada nahy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny denanlar uramasynyň guramyny arkadagly zamananyň bagtyýar denanlar atly online maksatda geçirilen. Türkmen Aratnaşyk Agentliginiň Politehnika orta hünäri okuw mekdebine geçirilen şäher täsirli tapawtlandy. Bir taraplamydan 26 ýyl münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň, Türkmenistanyň Parahaçylyk Ganatynyň müdiriýetiniň, Denanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň milli merkeziniň, hememi edebiýat we sunugat gaýatynyň birlikde uramaklaryna geçirilen dürüjlik duşugy, parahatlyk ynanşmak arkadagyň ak ýoly magtumury pragynyň hasyl urany hyýary diýilip atanyrly. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarına 26 ýyl münasibetli ýylyň ykdysaty ykdysady urly ilmi häsiýetli makalalaryň bäsişiginiň jemleri burdaky işlerini ýokary tejere besenýän urkady. Ýeňjilere sowgatlar goşurly. Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň okuw tejribelik ýaraçyşganasyna geçirilen okuw önümçiligi taliplerine saýlawadan ururgunça tejribeleriniň artýanyny äşkär etdi. Ýagşylyk haýwady näki halkara newtwe gadyn mersedine de alymy ösürmekde kämil hünärmenler taýýarlamakda, sanly bilim ulgamyny ösürmen konsepsiýasyny amala aşyrmakda ähli mümkinçilikler döredýändir. Häzirki zamanyň döwür webçeniki enjamlary, kompýuterler, internet ulgamlary, interaktiw tahtalary, dürli mikroskoplar bilen çözdirilen barly hanlarda sapaklaryň alyp barylmagy, taliplere öz bilim derejelerini synap görmäge kömek edip olaňa biletegejilik ukyplaryny artdyrýar. Hememi alýan bilimleriniň iňçe sirlerini aralaşmagyna ýardym edýär. Türkmen döwlet binagarlyk guruluşy institutynyň talip ýaşlarynyň Türkmen harasynyň milli muzeýine siýahaty ören täsirli boldy. Ahir vilayet häkimleriniň Demokratik Partiýanyň Göktepe tarap komissiyasiniň geçiren şäherleri şanly tenere bagşandy. Şeýle vilayet ýaşar urmasynyň guramagyna geçirildi. Denanlar Birleşiginiň Balkyn vilayet bölüminiň ýaşar urmasynyň Serdar Türkmenbaşy, şäher geňeşiniň hemem Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň Esenuly tarap birleşmesiniň, Türkmenbaşy şäher kadiýetynyň Demokratik Partiýanyň Türkmenbaşy şäher komissiyasiniň geçiren şäherleri uly ruhunatlygy besendi. Mara şäher häkimleriniň Demokratik we Arar partiýalaryň vilayet komissiyatlarynyň, Denanlar urmasynyň vilayet bölüminiň, Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň vilayet birleşmesiniň, ýaşar urmasynyň vilayet geňeşiniň birlikde uramagyna geçiren maslahat arkadagly zamanamyzda bagtyýardyr halkymyz diýilip atlanyrly. Hormat adamlar, nursa ýurdumyň ýaýtany we paýtaxt Maşgabatda 4-nji dekabrda saat 20-den 5-nji dekabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat ulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkyn vilayatyny ötkap ýamyl tugaryp bu nordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine nordan 5 gradus, gündüzine 12-17 gradus, kenaryaky taraplaryna 7-12 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny ötkap ýamyl tugaryp ömürli bolmagy mümkin gün nordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus maýly, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkap ýamyl tugaryp ömürli bolmagy mümkin. Gün nordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal usaryp. Howa gijetine nordan 5 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetine yütkap yamutqalıp az kemiyağı şeğara gün orta gün mataran teleskontu 8-13 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 1 gradus soğukdan 4 qatışan mayl, günnüzüne 4-9 gradus gün orta taraflarına 14 qatışan mayl olur. Daşuğuz ayetine yütkap yamutqalıp Demiralkun doğran teleskontu 7-12 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 0-5 qatışan soğuk, günnüzüne 4-9 gradus mayl olur. Payitahtın Aşgabatda ütkap yamutqa alıp ýerden ümürli bolma mümkin. Günnüzordan teleskontu 8-10 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 1-3 gradus günnüzüne 11-13 gradus mayl olur. Ýurdumyň şu dekabr aýynyň 5-ine magnet haýsatynyň gowşak täsirli bolmagy aşyry. Ede vatandaşlar gyş pasyny howanyň derejesiniň peteriýanyny nazarlaryp, pasalyň aýrytynlyklaryna laýykly gelmegi. Şeýle häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň qadadan 5 oturum artma bilen baglanyşykly, howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňalmak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berk berjä etseňiz, ýylyň islenip pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habar repeşimiz jemleýäs. Bir karar döwletimiň bagtýarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüresenýär. Ähli ösşüreginde ne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.